Ine jadugerlik edip milletin arasını bozup berenim olsa, hamana bir bariye, palaniye bakilçılığın üstünden, kinen üstünden, ağzaralığın üstünden, hasadet içigaralığın üstünden, sen bir doğa ver, neçe alsan al, nohum şu taraf bir dargasa bolya değilyen kep, ikisi de uluqon haram iş, uluqon bir dargama iş, Hudayın lanetinin eteğindeki adamlarda. Çıkarıyan pulu da haram, beriliyen pulu da haram, ikisi de yöne cehennem satın alıp duran adamda. 4 mezhebin 4'sünü de şeyledi. Eğer aysan bana zıllar haber veriye ayandeden bilyen neyse, Huday Teala Kur'an-ı Kerim'de aydiye وَمَا يَنْبَغِي لَهُمْ وَمَا يَسْتَطِيعُونَ اِنَّهُمْ عَنِ السَّمْعِ لَمَعْزُولُونَ Suriye Şuara ahirki ayeler onunla kullanış parada. Zınlar hiç vakti göğüne ödüp ayındaki haber işitmeyerler diye. Huday için kat'en aydiye da. اِنَّهُمْ عَنِ السَّمْعِ لَمَعْزُولُونَ Periştelerin gurrunu asmallar diye gurrunu işitip başarmayerler diye. Ohum çın yalan bir tovar gurrunlar mizinni bilen okluyayla öz adamsına şu porhan uluqon haram işe diyen adamlara ohum o da yalan çın karıştırıp ay diye falanin doğru çıktı ayendeden bilyen olsa bardaşını men yeni yarım saatten nem olyan nida men nime özüm nem olyan diye yeni yarım saatten eğer yarım saat 5 dağı yeni 1 saniyeden özüm nem olyadığını bilse hiç başarmaz. Yönü olu korrak milletten tecrübesi bilen ya bir tovar bir hokkolluğu bilen sen ağzından kesecek ayduvati bar şoň jını varmıştık kafir jınına yanına varmıştık şoňa haber berýänmişdik da emma aýandadan haber berýän men diýen bolsa ha sen yeni 5 dagdan näme bolýandy näme bir dünýäň içinde kızıl kümüşleri yerden ýygnaň atdy näme sen gesipden horlap halkyň milletin pulun soğurtdan horlapdan diýip aýtdy imtihanetde bar ýanyna men näme ogurlany diýip kim ally şonu sen öýüň iler düýbünde sen daýdan mamışdyk sen öýüň düýbünde bir gelejek mamışdyk olar şon kefinden birat ogurlap şonu aýdy ady näme diýip men bak aljak şondan diýip näçe misal gyzylypdy diýip hiç tadı bilmez ol oturan ol bernamygy deriniň üstüne gurulanda dahil hokkaň üstüne gurulanda Allah'ın adını çağırdı bar bir wagt bir yıldız bilýän nämetýän ýan adam biriniň öýüne bartdyr da Aham sallançakta var çağa yatanmış. Aham yan kıyalay diyen adam biri kärrek öýüň öýesinden pul aljak bolup sallançakdaky erkek oglan barýan mı diýipdir. Ha o näme diýipdir? Bu oglan nipdir? He ora alim boljakdyr diýipdir. Bu oglan he ora uluqan adam boljak, danışmand boljakdyr diýipdir. Atasyna dagı zähmetkeş boljak, näme boljak diýip gurrun etip barýaka öýesi aýtypdyr. Hay dur diýipdir sallançak yatan, gyýdy oglan haby diýipdir, erkek oglan diýip aýtdyň diýipdir. Bilýän zady bolmaz. Yönümüzün bilin, halkın pulunu alacak olup ayıptır. Dur ha sen näme diýip barýan diýipdir. Ola gyýdy olan oň içinde ýatan diýipdir. Men gyýdym ola diýipdir. Inhe hak gurrunlar daşylar. Yönü biz näme etmeli? Ey cemaatlar, hak şeriatda bükkulli we gummer ýammarly gurrun ýok. Hak jogabyny aýdyp bereň. Kana sallallahu aleyhi ve sellem yetaawwadu min aynil janni ve min aynil insi. فلما نزلت سورة المعوذتين أخذ بهما وترك ما سوى ذلك رواه الترمذي والنسائي Peygamberimiz hemişe Hudaya jının gözünden, adamın gözünden men saklawur diýip dürügöy derman dogalary Allah'dan dileýänmiş. Jının gözünden, adamın gözünden men sakla diýip ta hasana çeli ta kul a'udhu bi rabbil falaq bilen kul a'udhu bi rabbin nas nazil bolupdyr Allah'a iýin. Resulullah'a iniptir. Allah indiriptir. Kul a'udhu bi rabbil falaq kul a'udhu bin nas. Ohum peygamberimiz näme etipdir? Hemme dogalaryny goýupdyr. Ondan beýle faqat kul a'udhu bi rabbil falaq men kul a'udhu bin nas okuýarmışdyr.
Kul a'udhu bi rabbil falaq min şerri ma halaq min şerri gasiqin min şerrin neffathati manası şer diye şer diye neffathati fil uqad dun edip cadugariyet yani hileylen şerrini sakla diye şerrin neffathatin manası şu ha neffathat dedik cadugar hiley diye fil uqad dun sen cadugariyet çekoliye Hudaya şon şerrinden sakla diye min şerri hasudun şerrini sakla min şerril vesvasil hannas şu ikisini okuyamış ertibilen 3 kere okuysan akşam 3 kere okuysan şerden aman bolarsun deyiptir. Teberrük 3-4 hadis okuyayım. Peygamberimiz kul a'udhu bi rabbil falaq kul a'udhu bi rabbin nas inenden soň fakat şu ikisini okuyamış. Başka dualarını koyuptur. Hudaya cınның şerrinden sakla, adamların şerrinden sakla. O duaları okuyup görmeýärmiş. Arabisini okuyusam giyeceğe kalacak tercümesine aydeyin. Enemiz Hazreti Ayşe aydiye, Ayşe Sıddika radıyallahu anha. Peygamberimiz düşöge gelenine günah akşam mübarek elini üyüşürüp küfedip diyem vurup 3 kul huvallah, 1 kul huvallah, 1 falak, 1 nas okuyordu. Deslap yüzüne, ohum kellesine, ohum mübarek cesedi, mübarek bedeninin öv taraf hemme yerine sonra arkasına çekerdi diye. يفعل ذلك 3 مرات كذا في صحيح البخاري 3 kere şonu ederdi diye. Ulamalar aydiye bir gedek kul huvallah, bir gedek falak, bir gedek nas okuyup bedenine dem vursan sünnetin bitýär diye. 3 okuysan barından gaw diye. Yoksa bir gedek de ya daw okuyun tutupdur ya başka dualan kalmış. Bir gedek kul huvallah, bir gedek falak, bir gedek nas okuyup da dem vurup bedenine çeksen sünnetin bitti diye. Yine Peygamberimiz şolar okuyamış hemme şerden men sakla diýdi. Üçüncü hadis-i şerif. An Uqba. Bayna ana asiru ma'a Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem gashiyetna rihun ve zulmetun şedide. Bir wagt Peygamberimiz bilen barýardyk diye hewri çöllün qaranqydy, qaty ýel ösdi. Dım qara. Gorkudýa da qara bolsa, qaranqy bolsa, ýelli ösdi, ýagyn ýagjak bolsa, özi çölle bolsa, jynnan, insdan, heýwandan, her zatdan. Şonda Peygamberimiz kul a'udhu bi rabbil falaq kul a'udhu bi rabbin nas okuymana başladı. Resulullah can şonda ya diyor ya atın sünnemişde. Okuyup bola kana maňa etdi. Ey Uqba diýdi. Men şonda ýanladım diye Uqba diýen adam. Kul a'udhu bi rabbil falaq kul a'udhu bi rabbin nas okuyaga. Ey Uqba diýipdir. Her kim her jere güýçli dua okuysun, kynçylykda diýipdir. Hiç dua kul a'udhu bi rabbil falaq men kul a'udhu bi nas yetmez diýipdir. Om erti namaz bolupdyr da. Evvel rekatda alhamdan soň kul a'udhu bi rabbil falaq okuyupdyr. Ikinji rekatda da alhamdan kul a'udhu bi rabbin nas okuyupdyr da Peygamberimiz. Gördüňmi Uqba diýipdir. Namazda da şunu goşdum. Erti namazda seferde şunu goşupdyr da. Evvel rekatda alhamdan soň kul a'udhu bi rabbil falaq goşupdyr. Erti namazyň pardyna ha seferde şotardy. İkinji rekatda alhamdan kul a'udhu bi rabbin nas goşupdyr. Gördüňmi Uqba diýipdir. Yani ne kadar fazilatlı erti namazda o da koşulýar da yoksa onun için bir ulamalar aýtýar seferde howluk maşrak bolsan kul a'udhu bi rabbil falaq kul a'udhu bin nas Resulullah'ın sünnetidir diye. Par namazda koş diye.